şu aydın näme barady? Aydylypdyr diýip. Ha düşnükli oraya kağızcık kurdum ha. Onu ýerde urdu diye. İran'ın Türkmen şehri vilayet bir adyna Kasım diýerler eken. Yaşam 40'dan aganra bir daýhany gitdiler eken. Onu bu Kasım'ın hiç hili oğuldan gyzdan zürriýady ýok. O özüm bir daýhany diňe şu işe bilen kıymetli beren. Onu günlerde bir gün yani ertelik işine gidip günlerden öýüne çaya çöreğe gelýär. Çay çöreğini kıyşarıptır dedi, uklaptır. Bana uklaşına da bir düğüş var diye düğüşünde bir akla ýaşuly. Yankı Kasım'ı hasası bilen dürtüp turuldu diye ay yigit näme ýatyrsın? Özüňe mägatı gammaýyn görünýär. Atam men şuraya ýagdaýym ýaşyma 40'dan geçdi ýöne oğullan gyzdan hiç ýyldyryadym ýok. Inni 40 ýaşdan soňam aňyrda boljakmy bolmazakmy olam gumana men şu wagtlar üçin gammaýyn görünýänlerine tabi. Şeýlelikde onu alwalda hana bolýan bir arskal döwlet prezident dilep bir uğruna ýykalmaly ekeniň. Ziyaret etmen ekeniň. Öwliýalara onuň bir haja da bir ziyaret etseň belki de hajyň kabul bolup Allah Taala sana perden berer. Onu Kasım aýtdy diýe wagt atam men o taýlary gitmäne men bir daýhanyny harazatym ýok diýip. Harazatym bolmasa hana o waňyň çetinden ýol geçýänler hawa geçýär. Şo ýollaryň fewda kerwany atnaýanlar gatnaýar. Ýene bir iki günlük garaşdan ýene şo kerwan o waňyň çetinden ýollar şo haja tarap barýar. Sen şo kerwana goşulyp gitsen seniň hyzmatyň üçin hem kerwan seni şo barjak ýerine sen ýollaşy bolup ekder diýipdir. Ona şey diýdi gözünden gaýyp bolup gitdi diýär ýankı Kasım. Kasım bir tiskinip turdy we görse düýüş ekeni. Ýankı düýüşindäki bolundatlary ýeken ýatlap ýüregini ýankı bire baglap şo haja ziýarata gitmekçi boldy. Ana ýolda iýjek azyk suwun alyp bar agyr ýokuşa azygy bir iki gün garaşdy bolýanky şo düýüşindäki bolan ýaşuly aýdany bir esli mendillen kerwanyň jyňyrdap sesi gelýärdi. Onu Kasımam şo gabatlaryna nemesine geldi bolýar. Sen meni o kerwana goşup ýüreberdi. Onu kerwan ýene bir iki gün ýol ýöredi bolýar. Yol iki bölünü diye biri sağı biri çepek diye. Şeýlelikde şu taýda kerwan ýük ýazyryp bir kuwun bir daýynjalmakçy boldy. Kasymam şu düýüşindäki görünýär aksakal ýaşuly aýdany bilen ýankı kerwanyň ýüküni düşürüşdi, inerlerini tuşap ota goýberişdi. Ay şu kerwannäki barýan adamdan çaýyna suwuna seyretdi, hyzmat etdi. Bir kun daýynjalanlaryndan soň ýene ýankı kerwanyň ýüküni ýerine ýükleşip kömekleşip şunnukda ýola düşmekçi boldylar bolýan kerwan maşy öz kömekçisini aýdypdyr. Plany diýen şol bir de bir täzerak bir goşuldy bir günden bäri. Gelýär biz bilen han şol nirek barýan näme ýükü bar bilhene diýipdir. Oňa kömekçiden gelip Kasyma şunu ýaly diýe ağam kerwan maşymy hani näme ýüküm bar nire barýan. Ay ağam men ýüküm ýok. O men bir şeýle işler bilen haja ziýarata barýan. Bar ýüküm özüm ağalygym. O da gelip kerwan maşa aýtdy diýe. Şunu ýaly. Onu kerwan maşy Kasyma onu ýaly boldy hana ol. Näşde aýdan ýol iki bölünýänler hawa. Şun bir sevda ýoly birem ýankı. Sizin barýan ýoluňyz. Haja barýan ýol.
Senin ha enne şu çep kaptal yolunu sen yolun sağ yolun bilin yolun sevda yolu. Yine bir kuni oluyor sen bararsın. Yönü ağa bolgul yolun hatarlılar. Yine falanca günden qaydıp gelden şu ayda doğuşup ýylyňa owaňa çennemeýän ki sana ýoldaş bolup owaňa çennemek edilýärdir kerwonmaşy. Şeýle onuň her haýsy öz ýolunda dowam etdi diýe. Kasım bir gün ýöredi, ikinji güne sany. Eke jöre gidip onu bir esli uzaklykdan kukurçekin arasy ýatsak bolup ýolun uğruna bir zat göründü diýe gitdi. Çede ýakynlaşdygyça ýanky ulolup bir ses ýetime geldi bolun. Ýolun orta arasynda iki aýagynam ýastyk edinip diýe bir şiir ýol saklap ýatyrdy. Kerwonmaşy ýolun hatarlylar äňe bolup duryn. Ýa-na beýle bolup çykdy diýip ýanky kerwonmaşyň aýdanyny ýatlap. Ay inni en şowunam ýol ýöredim, öýdenem şeýle diýip öýdäkiler bilenem şeý. Näme bolsa boloýun, bolmanyna da bir ýylymda waý kaka diýip galjak ýok. Diýip ýanky gönümeli ýöre urady bolýun. Yine bir zatlar ýadyna düşdi. Şu ýerde orada ýaşyllardan bir eşten sözi bar ekeni. Şiir diýilen haýwany dogry durup şu arda halyny aýdyp bildim. Şu haýwan erehimdar bolmuş. Gel men şu ýatan şiire özümiň nirek barýanymy bir beýan edeýin. Hemen bir özüm tarif et göreyim. Belki de maňa erehimi iňip meni ýoldan geçirer diýen umyt bilen ýanky Kasım şu iki aýagyny ýastyk edinip ýatan şiiriň öňüne çök düşüp hem öz arda halyny hem şu ýatan şiiri tarif edip bir beýan kelimesi söz aýtdy diýe. Hayvanı sen bir hakkın şiiri sen. Hak nazar etken hayvanı sen bir hakkın şiiri sen. Yol verin biner geçenin hak perverdigar sen. Ecilere kanayım dersen ehli hayvan pir sen. Şah-ı Merdan hemşir Huda kelem olun bir sen. Ümit ettik nazar saldan koy ver beni kevene. Üç gün mollu pay payada öz yurdumdan gelmişem. Hakkıya salmışım. Teşne çölle men hem yalnız sana duçar bolmuşum. Hadi önüm bir saydım seni görüp ölmüşüm. Etim haram levdim halal hıyal etme imeği. Yahdağın kuryanlı yüzgözümün salim yengeş adamlardan akıllı. Hak sana ziynet veriptir
hayratlı şekilli Şeyhudanı tanıyım fel senin adın dahilli her cumalı yara değilip barıp gamır baba. Hazım kavul eylese soğuruyum beladan Fervendim yok minne deyin ben utullum uludan Toyda yazdı kimseler men kilem ölüm yanıdan Sana da ömür dileyin barıp kadır Allah'dan Senin tarifine değil aman varsın ovamı Dereydiyse arsılı oğlu kıydı köp olur Ata sattır hem de kanır yine ayna kap olur Ya içik git ya geçik Mümür derdim dep olur Kahım aydar bolmak ölmek Gönden gelen dep olur Bir ahırsın ben ölürmen Utuyar yok sevmeye Ya içik git ya geçik Mümür derdim dep olur Ağzım aydar bolmak ölmek Gönden gelen dep olur Bir